Milli parlamentin ýol başçysy Braziliýa Federativ Respublikasynyň Türkmenistana täze bellenlen adatdan haşar gödolu tiyarly ilçesini döwlet başçylarynyň adynyň Türkmenistana diplomatik wezipäge girişmek bilen gutlap, dem hukuklylyk anlaşmak we özara hormat goýmak ýörelgeleri esasyna kurulýan köpörlü iki taraplyň hyzmatdaşlygy giňeltmek boýunça alyp barjak asyrly işlerini üstünlikleri arzu etdi. İlçe Türkmen topragyna mähirle kabul edilenek üçin hoşarlyk bildirip, Braziliýa Federativ Respublikasynyň prezidentiniň halkara betaraplyk güni münasibetli hormatly prezidentimize hemde ähli türkmen halkyna iýeren mähirli gutlawlaryny hemde iň gowy arzularyny getirdi. Doşuň dowamyna dostlukly ýordun dowlat ýarly wekiline berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ýurdumyzda durmuşa geçirilýän durmuş ugry aýdyň beýany tapan giňerimli özgertmeler, ýerim ölçerli taslamalar barada giňişleýin gurrun berildi. Meclisiň başlygy şeýle hem ilçini Milli Parlamentiň alyp barýan işi bilen giňişleýin tanışdyrdy. Şunday ýurdumyzyň sazlaşykly we ýygydarly ötüşi üçin berk büniýat bolup hyzmat edýän milli kanunçylygyň kämilleşdirilmegine bu kanun çykarjy edara uly orun degişler. Söhbetdeşler iki taraplaryň we köp taraplaryň görnüşde. Şeýle hem ýeri halkara guramalaryň hususan Türkmenistan bilen Latin Amerika ýurtlarynyň arasyndaky dialogyň çäklerindäki Türkmen Brazil gatnaşyklarynyň geljegine ýokary baha berip, döwletara hyzmatdaşlygy işleňleşdirmäge özara gadaklanmalary beýan etdiler. Bellenilýär Braziliýanyň işogur toparlary özara hyzmatdaşlyk üçin açylýan mümkinçilikleri uly gadaklanma bildirýärler. Türkmenistanyň alyp barýan açyk kapylar siýasaty we ýurdumyzda döredilen amatly maýy oýum ýagdaýy munyň üçin oňyn şertleri üpçün edýär. Duşun ahyrına Braziliýa Federativ Respublikasynyň Türkmenistanaky adatdan haşar gödolu tiyarly ilçesi Milli Parlamentiň ýol başçysyna Türkmen Brazil gatnaşyklary fotolanyrma ugruna ähli tagalaryna gaýgyrmajakdygyna anandyrdy.